Oğuz Hanyň ýürüşleriniň esasyna parahatçylygyň külli adamzat üçin belli bahasynyň ýokdugy hakynda pikirlenýär. Ýa-i hükümdarlyk, peýkam, ilçi diýilip hasap edilipdir. Gahraman Arkadagymyz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Oğuz yolu mün yıllıklara dowam. Oğuz yolu ağzı birligi rowan. Senası dillerde yanlanya öwran. Oğuz ýaý adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Ýaý başdyr okuy ilçi Oğuzyň. Pendi kem bolmasyn dağdan dogumyň. Ata baba peltepesi kowumyň. Oğuz ýaý adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Oklar jem bolanna hergi döwülmez. Bütewlük binýadydyr döwürlen. Agzy birlik nişanyna öwrülen. Oğuz ýaý adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Ýaýdan çykan oklar gaýtmaz garadan. Ok gulludyr, hemrasydyr yaradan. Ulu sili bir agzy garadan. Oğuz ýaý adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. İller ceviz bolsa maksatlar murat. Hak söyün kişiden galar ýagşy at. Himayet isläne çelgi güç kuwat. Oğuz ýaý adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Dessurdur gök bilen zemini baglan. Siyasat köngüllüň küýsüňin aňlan. Ilahdan peşkeş üýtgüşük hal var. Oğuz ýaý adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Çawy ýaýran ilim joşga galp bugün. Adyň zawyd etmişdir törün kalplaryň. Dostlugyny eýledi dünýä halklaryň. Arka dağın insan perver kelamy. Oğuz ýaý adalatyň kemany.
Salam Mekruvan paraxatçılığın yaş şaparlar akıl payxat bäsleşine gatnaşyjylar, hormatly mihmanlar. Bugün biz hormatly prezidentimizin ýörüýte karary esasyna zekinli ýaşlary ýüze çykarmak maksady bilen Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyny täze döredilen ýaş diplomatlaryň mekdebi tarapyndan gurulýan paraxatçylygyň ýaş şaparlary akıl payxat bäsleşigimiziň birinji saýlama tapgarynyň 5-nji oýunyny geçirýär. Akıl payxat bäsleşigimiziň 5-nji oýuny Harizmşalar döwletiniň diplomatiýasyna we diplomatik diýeplerine bagşlanýar. Gahrman arkadağımız Türkmen diplomatiýasynyň taryhyna uly orun eýeleýän Harizmşalar döwleti barasynda Türkmenistan beýik köpek ýolunyň ýüregi atly kitabyna Anuş Tegin'in nevirelerinin beýik Harizmşalar diýilip atlandyrylanlygyny we olaryň paýtagtynyň bolsa gadymy Gurgunç, häzirki Könürgün şäheriniň bolanlygyny belleýär. Harizmşalar döwletiniň daşary siýasaty we diplomatiýasy biziň şöhratly taryhymyza altyn sahypalar bilen ýazylanlar. Paraxatçylygyň ýaş şaparlary atly akıl payxat bäsleşiginiň birinji saýlama tapgarynyň 5-nji oýunyna gatnaşýan mektep okuwçylary bu gezek Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutyny gezelenjetdiler. Ýaş şaparlar institutyň muzeyinde dürli taryhy çeşmeler, taryhy ýadygärlikler bilen ýakynyň tanış boldular. Institutyň alimy okuwçylary Harizmşalar döwletiniň taryhy, içeri we daşary siýasaty, diplomatiýasy, şeýle-de medeniýeti barada gyzykly gurrunglary berdi. Harizmşalar döwletiniň binagärlik sanaty baradaky edilen gurrunglar okuwçylarda uly täsirler galdyrdy. Gadymy Gurgunçda ýerleşen Tekeşiň, Törewe hanymyň, İl Arslanyň, Gutlug Timuryň minaralary özüniň gözelligi, naqşlarynyň nepitligi, berkligi bilen köpleri haýrany goýýar. Häzirki wagtda bu taryhy ýadygärlikleri öwrülmekligi ýurdumyzda uly üns berilip, olary täze çilçemeleşilýär. Bu guralan gezelenç bäsleşik dönen ýaş şaparlar üçin örän täsirli boldy. Olar özleri üçin döredilen şeýle mümkinçilikleri, hoşallyklaryny bildirdiler. Hormatly akıl payxat bäsleşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mihmanlar. Oýunumyzyň başynda ilki bilen bäsleşigimize adalatly baha berjek Pekimdarlar Geňeşiniň agzadary bilen tanış bolaly. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Ýewropa ýurtlary bölüminiň geňeşçisi, adatdan daşary we doly ygtyýarly elçi Nurberdi Amanmuradow. Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Mawtum Gulady Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalary institutynyň alim kätibi, tarih ilmlarynyň kandidaty Kakajan Janbekow. Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Tarih we Arheologiýa institutynyň baş ilmi işgäri, tarih ilmlarynyň kandidaty Ata Nuriýew. Geliňini bolsa, şu günkü 5-nji oýunumyza gatnaşýan okuwçylarymyz bilen tanış bolaly. Bedirgen Ataýew dil derslerinden şuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. İnglis, rus dillerini bilýär. Kadir Murat Ögözgüleýew Aşgabat şäherindäki Sapar Murat Türkmen başadyny naky ýöri töleşdirilen umumy bilim berýän mektep internadynyň 11-nji synp okuwçysy. Gyzyklanýan zatlary kitap okumak, sport bilen meşgullanmak. Altyn asyryň altyn dekinleri ders bäsleşiginde 11-nji synpda welaýet tapgyryna 1-nji orna münasip bolan. İnglis, rus, türk dillerini bilýär.
Ara Cemal Ögedowa Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaş adynyňky ýöreteleşdirilen umumilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Kitap okumak, surat çekmek, goşgy düzmek bilen ýakynan gyzyklanýar. Altın asyryň altyn dekinleri ders bäsleşiginde 10-njy synpda rus dili dersi boýunça döwlet tapgyryna 2-nji orna münasip bolan ingliz dilini bilýär. Ahmet Ataev dil derslerinden şuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. İngiliz, rus dillerini bilýär. Aqumay Çareýewa Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaş adynyňky ýöreteleşdirilen umumilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Gyzyklanýan ugurlary kitap okumak, şeýle-de sport bilen meşgullanmak. Altın asyryň altyn dekinleri ders bäsleşiginde Türkmen dili we edebiýaty dersi boýunça döwlet tapgyryna 1-nji orna münasip bolan ingliz, rus, türk dillerini bilýär. Allanur Hudaýnazarow Aşgabat şäherindäki 16-njy orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Gyzyklanýan ugurlary kitap okumak, sport bilen meşgullanmak. Rus, ingliz, nemis dillerini bilýär. Jahan Ýaýlymowa Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaş adynyňky ýöreteleşdirilen umumilim berýän mektep internatynyň 10-njy synp okuwçysy. Gyzyklanýan ugurlary kitap okumak, sport bilen meşgullanmak. Halkyň arkadagy zamana satly düzme ýazmak bäsleşiginde 3-nji orna münasip bolan ingliz, rus dillerini bilýär. Melis Aşyrow dil derslerinden şuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Kitap okumak, robot tehnologiýasy bilen ýakynan gyzyklanýar. Ingliz, rus dillerini bilýär. Hormatly akıl paýhas bäsleşigine gatnaşyjylar, geliňini bolsa, hormatly pekimdarlar geňeşiniň agzalaryndan ýaş çaparlarymyza beriljek sowallaryň bukçasyny açyp bermeklerini haýyş edeliň. Hormatly ýaşlar, däp bolşýaly şuňky bäsleşigimiziň temasyny eşitdiňiz. Haryň şalar Türkmen döwletiniň diplomatik we diplomatik gäpler adly tema. Şu tema bilen baglanyşykly sowallary hemmäňiňiz bolşýaly, däp bolşýaly, men siziň hemmäňiň gözüňiň aldyna açýaryn we bäsleşige gatnaşyjy ýaşlarymyzyň hemmesine üstünlükli çykyş etmeklerini arzu edýärim. Hormatly akıl paýhas bäsleşigine gatnaşyjylar, men sizi akıl paýhas bäsleşiginiň şertleri bilen tanyş edeýin. Akıl paýhas bäsleşigi 5 tane sowal-jogap menzilinden ibarat bolar. Siz her bir menzille beren dogry jogabyňyz üçin Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolarsyňyz we Oğuz Hanyň altyn ýaýyna tarap bir ädim öňe ädersiňiz. Akıl paýhas bäsleşigimiň 1-nji menzilindäki sowallar Xarezm ýurdy we Gurgan şäheri, onuň ilmiň medeniýetiň merkezi bolanyny barada bolar. Size sowallar sebädi ködürlenir. Siz soragy erkin özüňiz saýlap bilersiňiz. Oýlanşykly we pikirlenip jogap bermeňizi haýyş edýäris. Birinji menzilimizde ilkinji soraga jogap bermek bezirgeniň paýyna düşdi. 8-nji sowalnama. 8-nji sowalnama. Reşidetdiň Watwatyň resmi hatlar eserine kätipleriň ýalňyşmaly däli hakynda nähili maglumatlar berilýär. Reşidetdiň ýazan kitap ýalňyş ýazyldy. Siziň jogabyňyz näme dogry? Bu sowalyň dogry jogaby resmi hatlar eserindäki 71-nji hatda kätipler hakynda şeýle jümle bar. Ustad kätipler gyndan çykan gylaçy uruşsyz gynna sallyrmagy başarýarlar. 93-nji hatda bolsa şeýle diýilýär. Eger desen galymyň ýalňyşandygyny, özüň hem ilmsizligini bilýän bolsaň, bu haty biziň huzurymyza özüň getirseň bolmadymy? Kä sözleriň iki hili manysy bolýanlar. Olary jümlede näme dogry olananyňda uly ýalňyşlyklara getirýänler. Biz seni ziýarata çagyrmak bilen seniň aýbyňy ýatlatmak islämizok. Emma Allah Taala seni we bizi inniki ýalňyşlyklardan gorasyn. Seniň ýalňyşlygyň hemmämiziň hilakçylygymyz bolup biler. Menzilimizin inniki soragyna Kadir Murat jogap berýär. 9-njy sowalnama. 9-njy sowalnama. Gahrman arkadağımız Türkmenin döwletlik ýörelgesi kitabyny belleýişi ýaly.
Watan söýjülüğüň beýik nusgasy bolan Jelalettin Türkmen agyr yaralananda derdine nämäniň derman boljakdygyny aýdýar. Hemmemizin bilşimiz ýaly Jelalettin Menguberdi Türkmeniň Horazmşahlar döwletiniň insanky sultany bolmak bilen ol söwüşde agyr yaralandyr. Şonuň netijesinde onuň derdine hiç ýyly derman tapyp bilmändirler. Ol bolsa öz doğduk mekanyndan, ýani gadymy was diýen ýerden öz topragyny hem de şonuň suwuny getirmekligi talap edipdir. Şonuň netijesinde haltazykda gadymy wasyň mukaddes topragy hem de şonuň suwy getirilipdir. Şonu getirenlerinden eýem Jelalettin Menguberdiň derdi ýeňlänýär bolupdyr. Şonuň netijesinde hem gowlanýypdyr. Berekellah Kadirman siziň beren jogabyňyz dogry. Siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýaňyz. Jelalettin Menguberdiň özüniň şerin janyny watan üçin gurban eden beýik şahsiýet hasaplanýar. Tarihçilerin belleşine göre Jelalettin Menguberdiň özüniň eýerini tagt edinip watan üçin görüşip özüniň eni topragyny goramakda uly gaýdysızlyklary görkezipdir. Gelinini bolsa Türkmenistanyň baş drama teatrynyň artistlarynyň ýerini ýetirmegine Jelalettin Menguberdiň hakyndaky sahna tomaşa edeliň. Siz şayady asırlaryň hengamyň, siz şayady öňkü soňky eýýamyň. Aýdyp beriň bize, rawular kimin, ata watanmydyň ykbaly hakda. Biz bolsa diňläli, ýatda saklaly, käte edir, käte azy ykbaly, beýan kılsyn bize, muny görenler halkyň hakydasyna siňen erenler. Juda gadymydyr, şuň edelidir. Eşder bolsaň bu topragyň taryhy, taryhyň beýgi hem gödelidir. Biler bolsaň bu mekanyň taryhy. Bu diyarda ýaşan ata babalar, bu diyarda ýaşan kyvly käbeler, başlaryny belen tutup dünýäde sarpa oýýar eken mukaddes sada, asuda asmana, halal çöröge, parahat demine, ata watana. Şolgun düşman bilen gurlan tarkaş, hem udak hem juda qaraplı bolly. Mözdül watır Jelalettin sultanyň, solungundan oku deydi düşmanım. Umidin yitirip ıskından kaçtı, ahir şadada gözünü açtı. Biz nirede? Hanı düşmanlar nirede? Olar çekiller üňüzden aňry. Arman sizi yaraladı zalimler. Zekirli bolan soň tenetçimen ok, imyom derman peýda eden ok. Ey Allah'ım, kömek et sadık kuluna. Malım başım kurban olsun yoluna. Köşeş kardeş, köşeş demir melek. Vatan toprağından bir gısım verin. Hümmet dilep birdem yüzüme silsem, nesip bolsa şıpa hikmeti yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Gözümün röwşen vatan topragy. Hümmet ver kallyma desteme kuwa. Men sen öňde edýän kasamya. Her dawan yerin soňky demeçen, goraryn men seni gözümün nury. Gurban bolsun sana bu janym tenim. Men diňe sen bilen diri. Men diňe sen bilen diri. Vatan gorawy en halal duýduň haklamakdyr. Vatan biziň her birimiz üçin el ýetmez mertebedir. Muňam sebäbi vatan söýgüsi soňlanýan näler? Watana söýgü hemişe joşup duran mukaddes duýgudyr. Şeýle bolanlyk üçin diňe mertler, watanyň mert ogullary watan begeldiýärler.
köňlü nurly watan oğullarına şöhrat bolsun. Şöhrat bolsun, şöhrat bolsun, şöhrat bolsun. Menzilimizi Arazi Mar bilen dowam edýäris. 7-nji sowal. 7-nji sowal. Reşidettin Watwatyň resmi hatlar kitabynyň 24-nji hatynda şeýle jümleler bar. Men şu diýarda we şeýle beýik adamyň watanyna ýaşaýanlygyma ören begenýärim. Bu adam din we ilm üçin eden işleri bilen Allah Taala ýakyn adamlaryň biri boldy. Sowal şeýle. Bu hat kime, ýagny haýsy alyma ýazylypdyr? Menin pikirimçe bu hatda Reşidettin Watwat Zamakhşari alma başlap ýazypdyr. Berekelle Arazamal, sizin beren jogabymyz dogry. Reşidettin Watwat özüniň 24-nji hatyny Günnogorun beýik akyllary Mahmud Az-Zamakhşara bagyşlap ýazdyr. Gelingini bolsa şu hatyň mazmunyny arabça okumak üçin institutumyzyň talibi Jahangir Polatbayewy sahnamyza çagyralım. قطوبي إلى شيخ الإمام البارة فخر خوارزمي محمود بن عمر زمخشري رحمه الله لقد هذا جار الله دم جمالهن فدايل فيك لا يشق غباره تجادت رسم الفضل بعد عن دراسه باذر جاري الله فليلغ جاره أنا منذ لفظتني الأقطار من أوطاني وماهد أهلي وجيراني إلى هذه الخطات التي لي اليوم بمكان جار الله أدم الله دولته جنة للكرام وجنة من نقابة الأيام كانت قصوى منياتي وقصارى بغيني أن أكون أحد الملازمين لسادته الشريفات التي هي مخيم سيادة ومقبل أفوق السادة من ألقى فيها آسخ خزف الدراين مناهي ونال في المخلين مبتغاه ولكن سوء التقصير وأن مانع التقدير خرمني تلك الخدمات وخورم على هذه النامة. Doğru cevap vermek bilen siz Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip bolňuz. Biz menzilimiziň innik sowal bilen Ana Muhammedowy ýüzlenýäris. İkinci sowal. İkinci sowal. Masaget Şadenany Tumor Şanyň ýanyna Ahmeni şahsy Kir ikinji ilçilerini ýollap, onuň bilen gül, sary ýaý we bir bölek mata iýerýär. Sahna oýuna tomaşa edip, Kir ikinjiniň iýeren zatlary bilen tumorlar näme diýmek isleýändigini düşünýärim. Tumor Şanyň Kiriň ilçilerine soňky jogaby näme? Köp beýaresdik. Hamana Kirsa bilýän istediler mün hüner münkä. Sani aýrap dabarata dagaşyp. Biz bagytly ystallarymyz ýanaşyp. Adarsyz bizarsız atly oňsy. Agdy birlik bozulmasyn. Soýaksy. Kir padşah kiyaksar. Eýefi dünýä. Bize salam bilen gönlürdü sowat. Şertini aýtmaga gerekdir sowat. Bire gül ýollady. Hoşroý hurma. Tütetseň müşk bolar eretden kırma. İkinci sowady. Tariýa ýok. O da sowat ýok onuň şeki. Üçüncü sowady. Bir bölek mata. Jogabını maglum edin salada. Soğut yollaptır, şertine vela, düşünün närleri. Bir de teň orşuňa düşünem zor. Gıynanan orşuňda dörlü dilli bolup, şu hemartyk gözüň gülüp durşuna. Oýalyň. Eşideliň howwatlaryň ýorgudun.
Kiri ikinci tumarşa öz ilçilerini uğradıp, birincisi gül uğradıp, ona durumca çıkmayan sebeptir. İkincisi yağlı çörek uğradıp, olca vermesini sebeptir. Üçüncüsü de evde durumca çıkmayan ki adayında uruş bolacağını aydıptır. Tumarşa da ona durumca çıkacak geliptir ve onun ilçilerini kovuptur. Doğru bolmadık cevap hükmünü kabul eder, söğütlendirmek maksadı bilen. Berekella Anı Muhammed, siz Oğuz Han'ın altın peykamına münasip bolunuz. Gelin inni bolsa, Türkmenistan'ın Mawtumul Milli Sazı Drama Teatrının artistlerinin yerini yetirmegine Tumor Şah'ın kire veren jogabı bilen tanış bolalım. Vatan için kurban etsem başımı. Sahrada it kuşlar tüytse leşimi. Etmezdim arman. Ayalı olmana qanim hünkarın. Bitirmeli olsa iyilin kararın. Depelep erme eden ıgrarım. Barardım. Etmezdim arman. Arman gelen belat söktürdür çaktan. Sıpma kıyın boğada koyulan bıçaktan. Mulman! Başına yapsın mı garrı arvodu, üstümüzden uliye solun nervedi. Ona sen erkin gerek, kul gerek. Bir diyenine üç bükülyen bil gerek. Eğer alınmasa egnimden serim, son kıdemime sen korar yerim. Kendim benim görküm görkanı yurdum. Kendim benim erkim, erkanı yurdum. Akmay menzilmizin inning sorağı bilen biz size yüzlenýäris. Üçüncü sowal. Iň soňky demini sanap ýatan prosodyny özüniň şägirtlerini ýanyna çagyryp, men size we siziň dostlaryňyza kitaplarymı aýagyl saklamagyny ýaryn. Meniň kitaplarym meniň perzentlerimdir. Olara kim baha garamaň. Köp adamlaryň öz çağalaryny we goşgularyny guwanşýaly. Meniň kitaplarymı da şonuň ýalysyň. Kim kynçylyklardan, zähmet çekmekden gorkmasa, ılma perwaýsyzlyk bilen garamasa, diňe şolara ılym öz gapysyna çyandyr. Hakyky ılym bu edermenlikdir, dogumlulykdyr. Men bütün ömrümde bilýän zatlarymy ılma höwesekler bilen paýlaşdym. Size de şuny maslahat berýärin diýip, wesiýet eden Harizmly alim kim? Men pikirimçe, bu soragyň jogaby Harizm döwletini öz akademiýasyny gurduran Al-Mamun diýip pikirdim. Akmay qynansak da soragy beren jogabyňyz näme dogry? Soragyň dogry jogaby Günnogaryň beýik akyllary Abu Reyhan Biruni. Allah nur, biz innik sowalymyz bilen size ýüzlenýäris. Sowaly açyp bilersiňiz. Birinci sowal näme? Birinji sowal. Gahrman arkadagymyzyň Türkmenistan Beýik Köpek ýolunyň ýüregi atly kitabyny berilen maglumatlara görä Harizm Mongol ýürüşleriniň öň ýanyna gelip gören Yaqut al-Hamawi bu ýer barada nähili ýazgylar galypdyr. Pikirimçe Mongollaryň çözmüň öň ýanyna bu şahir gelip Harizm barada bu döwrüň gullap esmegini gorkazyp ýazýar. Beren sowalymyzyň jogaby boýunça pekimdarlar geňeş bilen geňeşmek makul billik. Dolu taqiq bolmasa da ýöne umumy jogap berip hasaplatak makul bolar bu kaýdaýan peýkan bersek dogry bolar. Biz bäsleşigimizde jahan bilen dowam edýäris. 5-nji sowal. 5-nji sowal. Mamunyň akademiýasynyň işiniň ruhlandyrýyşy bolmak bilen birlikde Harizm şanyň geňeşçisi,
hatta wezirin wezipesini kim yerine yetiren alim kim? Benim pikirimçe bu alim vezir vezipesini yerine yetiren Reşiddin Vatman. Jahan gynansak siz sowaly ýalnys jogap berdiňiz. Soragyň dogry jogaby Abu Reyhan Biruni bolmaly. Ol özüniň Mamunyň akademiýasynyň işini ruhlanjysy bolmak bilen Harizm şanyň geňeşçisi, hatda wezir wezipesini kim yerine ýetiripdir. Ruhdan düşmäň, biz bolsa innik sowalymyz bilen meýilse ýüzlenýäris. Sowalnamy 6. 6-njy sowal. Meşhur köşk katibi Reşiddin Vatvat'ın galamından çıkan hatlaryň aglawasynyň Halif Muhammed ibn Ahmed Mustashir Muktefili Emrillah yazılmagynyň sebäbi nämede? Meýlis gynansak da siz jogap berip bilmediňiz, soragyň jogaby bolsa, atsyň döwrüne Harizm şahlaryň Bagdad halifi bilen ýygyderli we gowy gatnaşykda bolmagy Reşiddin Vatvat'ın hatlarynyň aglawasynyň Muhammed ibn Ahmed Mustashir Muktefili Emrillah yazılmagynyň sebäbi bolup durýar. Hormatly akıl paýhas bäsleşigine gatnaşyjylar, şunuň bilen biz birinji menzilimizi geçirip gutarýarys. Hormatly bäsleşigine gatnaşyjylar, ünsüriň. Bäsleşigimiziň ikinji mezilindäki sowallar Harizm şah Anuştegiň we Kutbettin Muhammediň dolandyran döwrüne başlanýar. Biz ilkinji sowal bilen size ýüzlenýäris. Sowalnama 12. Sowal 12. Anuştegiň oguzlaryň haýsy taýpasyndan bolupdyr? Anuştegiň oguzlaryň Begdil taýpasyndan gelip çykdy. Bedirgen siziň beren jogabyňyz dogry. Bir ädimi öňe süýüşip bilersiňiz. Biz bolsa sowalymyzy inniki gatnaşyjymyz bilen dowam etýäris. 15-nji sowal. 15-nji sowal. Kutbettin Muhammed nerede bilim we terbiýe alýar? Kutbettin Muhammed 1997-1128-nji ýyllar aralygynda Harizm şahlary dolandyrypdyr. Ýani şol döwürde onuň bilim almak üçin Seljuklaryň paýtagtyndan ýörete döwlet başçylary ýetişdirýän ýörete gorama bolupdyr. Şol goramaň täsiri aslynda bilim alypdyr. Ol ýerde diniň hem siýasatdan baş çykarmak üçin durly alymlary öwrenipdir. Bu alymlaryň kömegi bilen hakyky hökümdar hökmüne tanalmak üçin köp bilimler alypdyr. Kutbettin Muhammed Seljuk Türkmen döwletiniň merkezi bolan Merwde bilim we terbiýe alýar. Biz bolsa inniki sowal bilen arazymaly ýüzlenýäris. Sowalnama 11. Sowal 11. Anuştegiň özüniň akyl paýhasy bilen ýokary hormaty eýe bolup, Melik şanyň köşküne haýsy derejä münasip bolupdyr? Bu wezipe we dereje iň ynamdar we wepaly adamlaryň bellenilmeginiň sebäbini düşündirin. Anuştegiň Galçystanaky memluk ýagna kul bolupdyr. Ony bilgetegin öz kullugyna alýar. Şondan soň Anuştegiň dürli wezipelerde işläp, soň Melik şanyň köşkünde taşdar wezipesine eýe bolýar. Taşdar bolanda da sultanyň gymmat we hazatlaryny seretýän adam bolupdyr. Ol wezipe diňe ynamly adamlar bellenipdir. Arazymal berekella, siziň beren jogabyňyz dogry. Biz bolsa menzilimizi Ana Muhammed siz bilen dowam edýäris. Sowal 10. Anuştegiň nädip Seljuk Türkmen döwletiniň köşküne düşýär? Ana Muhammed jogabyňyz taýarmy? Bilgetegin Anuştegiňi satyn alýar, hökümde özüni gulluk edýär Anuştegiň. Soň Melik şah sowgat berýär. Melik şah da şol döwür Seljuk imperiýasynyň bir emiri bolupdyr. Berekella, Ana Muhammed siziň beren jogabyňyz dogry. Menzilimiziň inniki sowal bilen akyma ýüzlenýär. 18-nji sowal. 18-nji sowal. Näme sebäpli Sultan Sanjar Muhammed Kutbettin aradan çykan soň ikir jeňlenmän göni onuň ogly Atyzy Harizm şah belleýär? Bir 1928-nji ýylda Kutbettin Muhammed aradan çykan wagty Atyzym Edil Qaqasyaly Merwde edil hökümdaryň bilimini, hökümdaryň öwrenmeli zatlaryny ola Merwde bilim alýar. Üçin Sultan Sanjar onuň ogly Atyzy hem ikirjiňlenmän wezipe belleýär. Sebäbi Atyz
Hem edil öz kakasyaly namdar adam bolupdyr. Berekelle Ahmay, siz soraga dogry jogap berdiňiz. Biz bolsa menzilimizi Allah'ın nuru söz bilen dowam edýäris. 13-nji sowal näme? 13-nji sowal. Anuş teginler nesil şahlygyndan kim ilkinji bolup Harizm şah derejesini alýar? Harizm şahlygyň derejesini ilkinji bolup Gyzyl Arslan atsyz alýar. Allah'ın nuru gyna sakda sizin beren jogabyňyz näme dogry? Sorağımızın dogry jogaby bolsa, Anuş teginler nesil şahlygyndan Kutbettin Muhammed ilkinji bolup Harizm şah derejesini alýar. Biz bolsa menzilimizin innik sowary bilen jahany ýüzlenýäris. 17-nji sowal. 17-nji sowal. Kutbettin Muhammed Seljuklara ýyllyk salgydyny nähili ýagdaýda gowşurupdyr? Mer şäherine sowgat serpay pul hökmünde ýetdi. Jahan gynansakda sizin beren jogabyňyz näme dogry? Kutbettin Muhammed Seljuklara ýyllyk salgydyny 1 ýyl özi, beýleki ýyl uly ogly atsy, gymmat bahaly sowgatlar bilen ugradyp, şeýle ýagdaýda özüniň ýyllyk salgydyny gowşurup durupdyr. Biz bolsa innik sowalymyz bilen meýilse ýüzlenýäris. 16-njy sowal näme? 16-njy sowal. Kutbettin Muhammed 1118-nji ýylda Sultan Sanjar bilen kimiň arasynda alalaşdyrjy hökmünde araçylyk wezipesini ýerine ýetirýär? Bilemek. Jogabymyz bolsa, Karahanly hökümdary Muhammed Arslan hanyň üstüne ýürüş etmekden Sultan Sanjary saklaýar. Kutbettin Muhammed olaryň ikisini alalaşdyrmagy başarýar. Bu bolsa Sultan Sanjaryň öňünde Kutbettin Muhammediň awraýynyň uldugyny görkezýär. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, biziň 3-nji menzilimizdäki sowallar Alaýetdin atsyz bilen Sultan Sanjaryň arasyndaky gatnaşyklary we Ýyl Arslanyň hökümdarlyk eden döwri barada bolýar. Bu menzilde ilkinji sowala jogap bermek bezirgen sizin paýyňyza düşdi. 25-nji sowal. 25-nji sowal. Atsyz tawin boljakdygy barada beren sözüne durman soň Sultan Sanjar 1147-nji ýylyň noýabrynda Harizme 3-nji gezek ýürüýüşe çykýar. Hazaras galasyny 2 aýlap gawap ony ele geçirýär. Juwayniň taryhy Jahan Uşa kitabyna bu ýürüýüşde iki tarapyň köşk şahyrynyň hemde kätibiniň biri-birine gyjyt berýän aýdyşygy barada gymmatly maglumat berilýär. Enveri bu ýürüýüşe bagyşlap bir rubagy döredipdir we ony Sultan Sanjara görkezipdir. Sowal şeýle. Siz özüňizi Enveri hökmünde gözeňine getirmeli we şol rubagynyň mazmunyny kagyza geçirmeli. Soňra bu rubagy şekildäki hatyň garşydaş tarapy nähili ýetirlendigini aýtmaly. Barada Sultan Sanjar şeýle diýär. Sultan Sanjar ağzyndan üçüncü soýýaly diýär. Bezirgen gynansakda siz sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň dogry jogabymyz bolsa, ey şahym, jahanyň mülki seninki, döwlet ykbal, kesbi ilki seninki. Bugün Hazar asby eýele ertir, Harizmde 100.000 ýyl seninki. Bu rubagy sultany ören ýarapdyr. Şonuň üçin Sultan Sanjaryň buýrugy bilen bu rubagy bir kagyza ýazylyp, ol kagyz hem bir peýkamyň ujuny dakyp, ýaýdan galanyň içine atýarlar. Sowalyň dogry jogaby şu şekilde. Hormatly bäsleşik gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, geliňini bolsa, menzilimiziň şu ýerine, Türkmenistanyň baş drama teatrynyň artistleriniň ýerine ýetirmegine, taryh sahnanyň parçasyna tomaşa edeliň. Sultanım, Şahir Enweri rubagy ýazypdyr. Ruhsat berseňiz okap bereýin ýa. Oy gelsin. Ey şahım, jahanymyň mülki seninki, döwlet ykbal kesri ilki seninki.
Bugün halarak bir eyeler, ertir haredimde, 100 bin yılkı senki. Aferin. Bu koşmayını o kazancıp, atın hadarası kalan üstüne. Biz bolsa inniki menzilimizi Qadir Murat siz bilen dowam edýäris. 19-njy sowal. 19-njy sowal. Alaeddin atyzyň hökümdarlyk eden döwrüni Sultan Sanjar bilen baglykda iki döwre bölýärler. Şol döwürler hakynda aýdyp beriň. 1128-1156-njy ýyllar aralygynda Harazm şanyň sultany Alaeddin Atsy Sultan Sanjara gullyk edipdir. Ol döwürler iki döwre bölünýär. 1128-1138-njy ýyllar aralygynda wepalylyk döwri, şeýle hem 1138-njy ýyldan 1156-njy ýyla çenli Harazm şahlaryň garaşsyzlygy ugrunda hereket eden döwürleri. Berekela Qadir Murat, siz berilen sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn okuny münasip boldyňyz. Biz bolsa menzilimiziň sowallary bilen Araz Jemaly ýüzlenýäris. Araz Jemal eliňizdäki sowal açyp bilersiňiz. Sowal 24. 24-nji sowal. Sanjar birinji gezek günäsini bagşlanandan soňam Horasana yürüyüş eden atsız Sultan Sanjar'a karşı nähili hareketleri amala aşyrýar. Sanjar onun bu hareketlerine nähili jogap berýär. Alaeddin atsız 1138-nji ýylda ilkinji gezek Sultan Sanjardan garaşsyz hareket edip jent we maňyşlygy basyp alýar. Şonda atsyzyň ogly atlyk aradan çykýar. Alaeddin atsız Sultan Sanjar'ın ýok wagtyny şo merwe alýar we onun tahtynda oturýar. Halifa hat ýazýar. Öz hatyny Sultan Sanjar'ın atsyzy halifa garşy goýandygyny aýtýar we onun da şol basyp aljak ýerleriň hökümdar yglan etmegini aýtýar. Siz berilen sowala dogry jogap berdiňiz. Kimde Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz? Hormatly bäsleşik gatnaşyjylar, biz bolsa menzilimiziň enlik sowaly bilen Anna Muhammed'e ýüzlenýäris. 20-nji sowal. 20-nji sowal. 1143-1144-nji ýyllarda Sultan Sanjar Harazmşa atsyzyň özüne garşy baş götermek meýilini duýup, Harazma ikinji ýürüýüşiniň öňü sirasyna kimi onuň ýanyna ilçe edip ýollapdyr. Meň pikirimçe ol ilçe edip öz ýegen bolan Süleyman şany uradýar. Atsy Süleyman şany ilçe hökmünde bu kabul edýär, ony ardylaýar we gaýtşyn merwe uratmaly bolanda da ony şaýsepler, bezegler bilen, gymmat bahal sowgatlar bilen uradýar idina. Anna Muhammed siziň beren jogabyňyz näme dogry? Dogry jogap bolsa, Sultan Sanjar Harazmşa atsyzyň ýanyna edip sawry ilçe edip ugradypdyr. Biz bolsa menzilimiziň enlik sowal bilen Ahhumaýsyda ýüzlenýäris. 23-nji sowal. 23-nji sowal. 1136-njy ýylda Balxa gelen Sultan Sanjardan atsyz onu öýüne Harazma goýbermegi haýyş edýär. Sultan onu goýberýär. Sonra şol pursatda Sultan Sanjar bilen emirleriniň arasynda atsyza garşy bolan taryhda meşhur gurulumy aýdyp beriň. Şol 1136-njy ýylda Sultan Sanjardagy Muhammed Arslan Hana garşy sowuşa gidýärler. Atsyzam şowa sowuşdan soň Balxda düşnänlerinde Sultan Sanjar'ın ýanyna gidip onu öýüne goýbermegi soraýar. Sultan Sanjar onu öýüne goýberip şonuň soň gaýdyp gelmejegini öz ýanyndaky emirlere aýtýar. Emirler şol atsyzyň şoňa dönüp geçýärdigini aýtýar. Ol bize watanymyzda eden zatlary bize onçy sowatma ýol bermeýär. Berekella Ahmay. Sultan, Harazm şahı atyp sizi görmek üçin icazat soraýar. Goý gelsin.
Beyik Sultanım. İşada bolsa men öz vatanıma, haredyma dolanaysam diye. Ruhsat Allah'dandır. Biz bu adamı inni hiç açan görmeriz. Sultanım, onun şu an bunu tutsak etsek olmaz mı? On bizim önümüzde eden hizmetleri bize beytmeye icade vermeye. Biz geçirimli olmalı. Koy gitsin. Allah'ın ursuzuyla devam ediyoruz. 26. sovalnama. 26. sowal. Sultan Sanjar 1147-nji ýylda Hazarasp galasyny gabap, atyda ultimatum hatyny ýollayar. Sanjaryň hatyny köşk şahyry Enveri rubagy görnüşde goşgy ýazypdyr. Atyz hem meşhur köşk kätibi Reşidettin Watwatyň taýýarlan hatyny jogap hökmünde Sanjara ýollayar. Ol jogapda näme diýilipdir? Mening pikirimçe Reşidettin Wattwat bu haty ýyzyna ýollanyna biz sebäpsiz galany bermersip haty ýörýär. Gynansak da Allah nur, siz bu sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň dogry jogabymyz bolsa, şol wagt Sultan Sanjar bilişmez ýaly 1147-nji ýylda Hazarasp galasyny gabap, atyda ultimatum, ýagny boyun egmegi baradaky hatyny ýollayar. Ol hata jogap berilýär, jogapda bolsa şahym ýagyn Rüstem bolup gelse-de, zor bollugy eşek alyp bilse-de diýip jogap ýollanýar. Menzilimizi jahan söz bilen dowam edýäris. Sowal 22-nji sowal. Atyz ir döwürlerden bäri ähli halklaryň arasyna ýürgünli bolan ilçe ölüm ýokdur diýen düzgüni kimiň ilçisi babatda bozupdyr? Ol ilçi Sultan Sanjaryň ilçisi bolupdyr. Onuň ady Edip Sabır. Siz dol we dürst ýagdaýda sowala jogap berdiňiz. Biz bolsa menzilimizi meyli söz bilen dowam edýäris. Sowalnama 27. Sowal 27. Sankt Peterburgyň döwlet kitapxanasyna Günnogor diplomatiýasynyň ajaýyp nusgasy hökmünde Xarezm şahlaryň diplomatik hat alşygyna degişli bir hat saklanýar. Atsyz bu haty kime ýazypdyr? Bu duýdurujy hat näme sebäp bolupdyr? Sultan Sanjara eder. Meylis gynansak da siziň beren jogabyňyz näme dogry? Dogry jogap bolsa, bu hat oğuzlaryň serdary Toty, ýagny Dody bege iýerilipdir. Haty alan Tot serdar Horasanyň şäherlerini we owalaryny talymagyny besetipdir. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, biziň 3-nji menzilimiz hem tamam boldy. Däp bolşýaly bäsleşigimiziň şu ýerine akyl paýhas bäsleşigimiziň muşdoklary üçin taýýarlanan sowalymyzy sany ulgam alkaly siziň dikkatiňize ýetirýäris. Men Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Mahtumulatyna Dil Edebiyat we Milli Golýanmalar Institutunyň ulun meşgäri Melis Zaparow. Size soram şeýle. Ustad serkerde we meşhur diplomat bolan Haredim Şah Ilarslan kimleriň arasyna araçy bolup çykyş edipdir? Ediz iýleşler, siz özüňiziň jogabyňyzy parahatçylygyň çaparlar@gmail.com elektron salgymyza ugradyp bilersiňiz. Biz sizden geljek jogaplara garaşýarys. Dördüncü menzilimizdäki sowallar Tekeş Sultanyň, Alaeddin Muhammediň we Jelalettin Menguberdiň döwrüne, döwletiň diplomatiýasyna we döwletler bilen gatnaşyklaryna başlanýar. Menzilimizin ilkinci sowaly bilen bezirgen biz size ýüzlenýäris. Sowalnama 35. 35-nji sowal. Jelalettin Mongollara garşy göreşmek üçin güýçleri biriktirmek barada ilçi ýollanyna Rum Seljuklarynyň sultany Alaeddin Keykubat oňa näme maslahat beripdir? Alaeddin Keykubat oňa Mongollar bilen alalaşygy sakla diýe. Bezirgen siziň beren jogabyňyz dogry. Berekella biz sizi utlaýarys. Hormatly bäsleşik gatnaşyjylar, biz bolsa menzilimiziň inniki sowaly bilen Kadir Murat size ýüzlenýäris. 29-njy sowalnama. 29-njy sowal. Keseki döwletiň emeldarlarynyň yerli ilatdan ulumsylyk we gorkuzmak bilen salgat ýygnamagy goz olanlary we soňuny düzedip bolmajak uruşlara sebäp bolupdyr.
Munun misalyny akademik Bartolt haýsy ýurdun ilçisiniň üstü bilen düşündirýär. Bilşimiz ýaly Katwan Sowuşyndan hemem ondan öňkü döwürlerde Harazmşalar döwleti Qaraqtaýlara, goňşy döwlet bolan Qaraqtaýlara salgy tölapdyr. Tekeşiň ýollaşlygyndaky döwürde Qaraqtaýlardan salgyty kabul edýän adam gelen wagty Harazmşalara ulumçylyk edip salgyty wagtyna öňýýnamagy hemem şolar ýaly wakalaryň netijesinde Harazmşalaryň gaharyny getirtmegi bu bolsa Bartoldyň tamamyna görä söwüşlere getiripdir. Şonuň netijesinde hem Qaraqtaýlar bilen Harazmşalaryň arasyndaky söwüşiň bolmagynyň esas sebeplerinden biri bolup durýar. Kadir Murat berilen sowaly dol we dürs ýagdaýda jogap berdiňiz. Biz bolsa innik sowalymyz bilen Araz Jamal size ýüzlenýär. 30-njy sowal. 30-njy sowal. Muhammed Şah kimlerden ýeňiş gazanan soň oňa İskender Sani, ýagny ikinji İskender lakamy berilipdir. 1210-njy ýylda Alaeddin Muhammed Qaraqtaýlarla söwüşende ýeňiş gazanýar we İskender Hasan ikinji İskender lakanyny alýar we öz şanyny Nowat Zülkarnayn çalmagy goýulýar. Berekeli Araz Jamal biz sizi gutlaýar. Siz berilen sowaly dol we dürüst jogap berdiňiz. Ana Muhammed inki sowal bilen sizi ýüzlenýär. 34-nji sowal. 34-nji sowal. 1225-nji ýylda Sultan Jalalettin Maragani Azerbaýjana ýelýär we Konya Sultany Alaeddin Keykubada Jezire hökümdary Melik Eşrefi, Damask hökümdary Melik Muazzama we Misir hökümdary Melik Kamile hat ýollar. Bu hatyň mazmuny we maksady nämeden ibaratdy? Ol öz hatynda birleşmäge çagyrýar, ýagny dostlar gelin biz birleşeliň we bize tarap gelýän Çingiz Hanyň goşunyna garşy söwüşeliň diýär. Öz-özüni gyryp bermäliň, üýşüp düşmana garşy birleşeliň diýär. Beren jogabynyň manysy dogry işçoňa barýar, ýöne o taýda bir-birimizi gyrmak däl, bir düşmana garşy bilelikde görüşmek. Dogry. Berekella Ana Muhammed. Biz bolsa menzilimiziň sowaly bilen Aqumay size ýüzlenýäris. 33-nji sowal. 33-nji sowal. 1218-nji ýylda Mongol kerweni talanyndan soň Çingiz Han ibn Kafraç Bugrani Alaeddin Muhammed'in ýanyna ilçi edip ýollar. İlçini kim kabul etýär? Ol sultana nähil maslahat berýär? 1218-nji ýylda şol ilçi gelenne on Atrar şäherini Yunan kabul etýär. Biz siziň beren jogabyňyzy kabul etýäris. Gynansak-da Aqumay siziň beren jogabyňyz näme dogry? Dogry jogap bolsa, ilçini Sultan Jalalettin kabul edip onu dinleýär we soňra qaqasyna raýatlaryň nähak kanun dökülmezligi üçin Çingiz Hanyň teklifini kabul etmegini hemde ilçi bilen ýumşak, sypaý gürleşmegi maslahat berýär. Haraydım, Horasan'ın, Mavrena'nın, Türkistan'ın, Arus'taki'nde fethedilen Pashafi, İbn Alaeddin Tekesoğlu, Muhammed Şah. Haydi, ne beyle dervayet haberim vardı. Bu dünýäň ümtünligini qaqawaşlyk edip öýdüňiz bolmasaňyz başga bolubiljek bar. Agtyar beriň hökümdarym. Men gowlardan ilçi gelipdir. Olary öz hanlary temiçin ýollapdyr. Olar biz bilen fewda etjekmişler. Baytal etin satjakmışlar. Padşah, analyçyklary oň näme tersa? Demir Melik. Oň nämesiniň tersligini olar gapydan öýgeren soň bilersiň. Padşah, siziň has derwayet işlerinde men saýatdyr. Hyzmatyňyza taýinler. Aragy toýlar towan etilýän şäher 10 ýyl geçdi. 10 ýyl. Ejazet beriň hökümdar derwayet habar bar.
Temüçür Han'ın ilçisi Tohçar Noyan öz vekillerine girmege ejada foraya. Yetkililer. Asmanın iyisi, kudretli işi, Harbi Usta. Kudretli işi Harbi Usta. Sen arkarsa nuru bir kelle. Bilesin mi? Ben Harbi Usta. Buyurun ki, ev terlerine kavul etsinler. Siz köşke geldiniz. Edep tertibi saklan. Elimin padşahına taqdim edin. Andırayma, men seni tanıdım. Karan Saltay Bayna. Zeynel tamam. Men bunu edip bilecekken. Hanların hanı. Tümüçüğüne basın kurban mı? Kendime öz beyik hanımın Çingi Han'ı takdim edeceğim. Bilin padşahımı da taqdim edin. Terpi purum. Salam veriyet. Taqdim edip salam verin. Bular hettin tanımaz dinsizler hükümdarım. Temeğine altınına kakılmadık dinsizler gelip Hariyer'in tahtının ağırlığına maçlara varlık etmeklerine yol verme. Bunlardan sonra ulan niyetlerini Olon näme niyetlerinin bardığına bilemok hükümdarım. Yöne olar özlerini nalazın qırna avu elenler söydüyeler. Balam niyetleri gözlerine kaynap dur. Senlerini bilen ok canım. Kim bilir? Padşah, ulan Han'ını Çingiz Han derdi. Atam, bular öz yerler dar görüp çar tarafa çavjap yoran çarvalar. Özlerim, bular juda köplük. Biz qoňşularymyz bilen agzyr bolup ýaşamak üçin olar bilen bile yeter ýaglarymyz bolan nogoýlara, garaktaýlara, gerek bolsa Kıpçaklara karşı bir koşun düzüp, bir sapta sögöşüp, açık sövda etmeyi teklif ediyor. Hariyer'in şah dinsizlerden tercihine baş olur. Musulmana kere götürmek, hükmün yürüyen Hariyer'in bağdarlarında olsa, kılyabeti sattırmam. Tek derden şunu. Sen Ünalcık Gayrıl Han, men sana belet. Doğrulan sögöşünde sen kimin tarafındadın? Ünalcık Batır, saklan Ünalcık Batır. Sen serek bu putparaz dinsiz bilim dilimizde urlayverdi. Qakarına beyaz gel. Men köşkte dinsizliğin edenettiliğine yol verip bilmenliydi hükümdarım. Şah alem, ilçilere rekimiz gelsin. Yurdun men uranını unuttular. Gözüme kuyu düşüp, arkamdan Hamza satsa. İlçiler celalınlar. Şamanı olsa. Hasan!
Yurtdan çıkarıp kovun. Saklanın! Şahalim! Yanlış Şahalim! Öldürme! Men dinle Şahalim! Beytmeliyim! Bular kimle bilen başımızı görüp içimizden uracak bolyan naim tab. Qaytam çıkalıyın anından derya yetmeke. Bektirlen atlısı sırtın ortadan. Sağ taraftan kayıt, sollardan bayıt. Halaşılan atlısı gelip ursun yenkesinden düşmanın. Yönüsü boşun bana ver atam, men eteceğim milyen. Oylandım. Ölçerdim. Allah şu yerde var. Celalettin Karakutaya Akşa Kermanı Yolumuz hak, yollaşımız hak olsun. Biz bäsleşigimizin innik sowaly bilen Allah'ın ursyny ýüzlenýäris. 32-nji sowal näme? 32-nji sowal. Xarezm şahlarynyň Bagdad halifligi bilen gatnaşyklaryny ýörüýte derňän taryhçy Jebbarguly Hatamow tekeşe çenli Xarezm şahlarynyň haliflik bilen ylagaşykly siýasat alyp baranlygyny, muňa Reşidettin Watwatyň resmi hatlarynyň şaýatlyk edýänligini nykap, tekeşiň döwründen başlap bolsa, döwletiň haliflik bilen gatnaşyklarynyň has dartgynly ýagdaýa gelenligini ýazýar. Tekeş bu gatnaşyklary düzgünleşdirmek üçin araga 2 gezek ýürüýüş edip, Reyde, Hemedanyna, Isfahanyna Xarezm şahlarynyň häkimiýeti gaýtadan dikeldilipdir. Ünsweriň sowal şeýle. Harbi üstünlük öz tarapynda bolsa-da, tekeş halif bilen gatnaşyklaryny diplomatik ýol bilen gadalaşdyrypdyr. Bu onu ne hili başardypdyr? Bergedek tekeşe haliflere gymmat bahaly sowgatlar we gymmat bahaly halatlar, şaýsepler uğradyp, şeýde hem diplomatik aratmaşyny deň derejede saklap bilýär. Allah nur gynansak-da siz sowaly näde dogry jogap berdiňiz? Sowalyň dogry jogaby bolsa, Sultan Tekeş Bagdada 1198-nji ýylda ilçi ýollapdyr. İlçi Xarezm şanyň tabiinligini halife bildirmek üçin halifatyň paýtagtyna Xarezm şanyň adyny hutbada okutmaga het edenligi üçin ötünç sorapdyr. Halif bolsa öz gezegine Tekeşiň Horasanyňky häkimligini ikrar edipdir. Şeýlelikde Tekeşiň haliflik bilen gatnaşyklary wagtlaýyn gadalaşypdyr. Menzilimiziň innik sowaly bilen jahan size ýüzlenýäris. Sowal 36. 36-njy sowal. Dinimiz, milletimiz bir. Jihad ýoluny ýarandyr. Bu watardaky hökümdarlaryň arasynda islamyň araçäklerini goraýan we kapyrlaryň köküni gazaýan sizsiňiz. Gunnogorda bolsa müşrikleriň fitne ataşyny gylyç bilen söndürýän bizleriz. Bu ýakynlygyň barlygyna habarlaşmagyň gapysyny açyp, birlik ýoluny tutmasak, kimi özümizde dost tutanarys, haýsy ýoldan ýöräris? Ünsweriň sowal. Celalettin öz ilçisi bilen bu haty kime ýollapdyr? Celalettin bu haty Konya döwletine uğratdy. Jahan gynansak-da bu sowala siz jogap berip bilmediňiz. Sowalyň dogry jogaby bolsa, Rum Seljuklarynyň sultany Alaeddin Keykubada. Ýagny Celalettin birleşmek, dost tutunmak, hoşniýetli gatnaşyklar saklamak barada Rum Seljuklarynyň sultany Alaeddin Keykubada şeýle mazmunly hat ýazýar. Menzilimizi innik sowal bilen mail söýlenýär. 31-nji sowal. Xarezm şah Tekeş türkmenleriň haýsy atabegligi bilen dostlukly gatnaşyklar saklapdyr? Berekella meylis, siz berilen sowala dol we dürüst ýagdaýda jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn okuny munasyp boldyňyz. Hormatly bäýatdaşy gatnaşyjylar, şeýlelikde 4-nji menzilimiz hem tamam boldy. Vatandaşlar, mümin raýatlar, Türkmenler,
Köňlümde barın dile getirsem, jigerim edilýä iyiliň gününe. Yazgat bürgüt penjesin gerip, darnaklaryn bagrymyza çümdirdi. Tepesinden çaýkeliğinen çevşekdey, herimiz bir yere sümülüp barýar. Keýdi bir sualga gömülüp barýar. Näçe gün ýaşajak Çingizden kaçıp, çağalandan kaçıp bararsyň nire? Düşman güýçli, ýöne edil ajallal. Olaň diňe dawaryzy dawrap, Altay öňlerine atdyk ber. Biz okdan gorkamyzok. Atdan gorkas biz. Kimde kim imanly ölmek istese, omzuny diresin meniň omzuma. Dirilen wagtynda omuza, hiç belanyň diýje etmez ogda. Elçi, sen näme çylgelliň? Ya Çingiz Han baglasak mı yaraşık? Men oğlumu yesir alıpmy? Şertini ayt. Eger de watanym taşlap çykyp gitmesem näme? Elçi, sen bugün bärde galarsyň. Habar yetirsin ertegün örtan. Oğlum, sever oğlum Bagrabek. Sen akbalyňy Allah çöden ok. Korkoklan pankelelen güläti. Sen ömrüňe paltor ya. Şonu bil. Eger bolan bolsaň, Garip çopanyň ogly, belki 100 ýaşardyň. Juwan ölmezdiň. Sen sultanyň ogly. Şoň üçinem sen akbalyň watanyň akbaly bilen bakyp adaşandyr oglum. Umytda bol oglum. Men jeň ogurýan. Saň ogurýan. Eger işim rowaj etse biri bar, men seni Çingizden halat eder. Bardyň elli alyp bilmesem, günäm ötkün. Ötmeseňem, belgin bagrymyň para boljakly. Çünkü men elçini getirin. Elçi, barda Çingiz Han'a ayt. Sultan Celaleddin öz watanyny oğluny da salşmaz diýdi diýip baranda. Ora! Ýigitler! Algır bürgütler! Halkamından ayıkmin asalıp amanını bermen, birin zıptırman, kalıçtan geçirin haram zülzadi, sirilsin kalıçlar, tartılsın yaylar, ganimin üstüne. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar. Biz 5-nji menzilimizi başlamanka Pekimdarlar Geňeşine uly hormat bilen söz berýäris. Emin adalar bolup şöyle Pekimdarlar Geňeşligi halkda düşünükli bolmaky üçin gatnaşyjy bäsleşige gatnaşan ýaşlarymyzda Kadir Murat bilen Ana Muhammediň peýgamberiniň sany meňdeş. Ýöne emin adalarynyň Pekimdarlar Geňeşleriň agdalarynyň goýan bakalarynyň mukdaryna jemlän ýagdaýymyzda Kadir Murad'ın biraz tapawutlanýanlygy netijesinde
Anna Muhammed'in yığınan toplanan bağlarının neticesinin petliği sebepli. Edil harekatede birinci, ikinci, beşinci mendelle yarışmaklığı için, beyatlaşmaklığı için Ögöz Glizov, Kadir Murat hem de Üveyde ve Araz Cemal ikisi saylanmayı başardılar. Hazırki beyatlaşımız şu iki beyatlaşı katnaşıcıların arasında devam ettirdiler. Hormatly beyatlaşı katnaşyjylar, Pekimdarlar Geňeşiniň kararyny dinleýän bolsaňyz, häzir 5-nji menzilimizde 2 sany gatnaşyjymyz öz aralaryna beyatlaşarlar. 5-nji menzilimizin şertine görä size beriljek sowaly Pekimdarlar Geňeşiniň agdalary saýlarlar. 43-nji sowal. 43-nji sowal. Sultanyň köşküniň ýa-da çadyrynyň öňünde belli wagtlarda adatça namaz wagtynyň bolanyny duýdurup ýörüýte çalynýan saz näme? Araz Cemal sowaly jogap berip bilersiňiz. Bu saza nowbat diýilýär. Berekella Araz Cemal. Hormatly bäýatlaşyga gatnaşyjylar, gadyrly mihmanlar. Ine şunuň bilen akyl paýhas bäýatlaşymyzyň 5-nji mendili hem tamam boldy. Hormatly okuwçylar, haştaýda 2 sany ýadygarlyk bar. Şolar hakynda siziň pikiriňizi biletmez gelýär. Sypatlandyryp bermeňiz, suratlandyryp bermeňiz soraýar. Kadir Murat ilk bilen sen ştaýda Sarat Babaýewiň Celaleddin Menguberdiýini şekillendiren ýadygarlygy bar. Sen şol hakynda Araz Cemal, sen hem inha Tumor Şahanyň ýadygarlygy hakynda öz pikiriňi aýdyp ber. Celaleddin Menguberdiň heykeli Sarat Babaýew tarapyndan döredilipdir. Celaleddin Menguberdiň häzirki atası şu şekildäki heykeli Çingiz Han bilen bolan gazaply söwüşde Hind deriýasyndan geçip durýan şekilini suratlandyrypdyrlar. Bu ýerde türkmeniň gahrman ogly Celaleddin Menguberdiň şol söwüşde nä derejede gahrmanlyk görkezendigini, şeýle hem onuň egri gylyjy türkmenlere mahsus edermenligi, şeýle hem onuň elindäki galkany öz söwüşiň ruhuny ortağa çykarýar. Şeýle hem olarda ýigdi atyndan tanadilipdir. Edermenlikde, gahrmançylykda iň ýakyn ýollaşy bolan türkmen bedewiniň üstüne çarpaýa galyp duran şekilde suratlandyrylypdyr. Bu heykel Massagetlaryň Şah Sultany Temür Şahny suratlandyrýar. Türkmen zenanyna mahsus näzikligi görkezilýär. Inhaşuwun Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunda mektep okuwçylary gatnaşyp parahatçylygyň ýa saparlar akyl paýhas bäýatlaşygy geçirildi. Beýik serkerderleriň biri Sultan Celaleddin Menguberdiýiniň Türkmenistanyň ýylýaştyly Mahtumly bayragynyň laureaty Sarat Babaýew tarapyndan taýýarlanan ýadygarlygy bar. Inhaşul şu ýadygarlykda Sultan Celaleddiniň Sind deriýasyndan Çingiz Han bilen söwüşden soňra çykyp barýan şekli şekillendirilipdir. Nahaşy Sultan Celaleddiniň näme derejede beýikdigini, edermen serkerdedigini alim arkadagymyň dürli eserlerinde hem görmek bolýar. Geljekde de şeýle serkerdäniň adynyň ebedileşdiriljakdigini, onuň ýadygarlyklarynyň bina ediljekdigini berk inanýar. Neticede bäýatlaşyň ýeňijileri bolan 2 mektep okuwçymy gutlaýar. Aşgabat şäheriniň ýürütülüşdirilen umum bilmerýän mektep internatynyň 14-nji sınıf okuwçysy Araz Cemal Awezowa hem-de şol mektebiň 11-nji sınıf okuwçysy Kadir Murat Ögözgilizow. Gelin ne bolsa bäýatlaşymyzyň şu ýerine parahatçylygyň türkmen diplomatiýasynyň nyşanyny öwrülen Oğuz Hanyň altyn ýaýyny we peýkamyny ýokary galdyrmak desturuny geçireliň.
şunkü bätleşige gatnaşan ýaşlarymyzy, mektep okuwçylarymyzy bätleşikde görkeden ýokary netijelerlen tüýtürüňizden gutlaýar. Portotdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi şeýle şertlere döredip berýänligi üçin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bäkbetli işleri elmedama ruwaşlara eýe bolsun. Hormatly akıl paýhas bäsleşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar. Şunuň bilen akıl paýhas bäsleşigimiziň birinji saýlama tapgarynyň 5-nji oýunyny hem geçirip gutarýar. Biz ýaşlar üçin okumaga, döretmäge, taryhymyzy, geçmişimizi çuňur öwrenmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri elmedama rowaşlyklardan rowaşlyklar beslensin. Şeýlekem bäsleşigimizi gurnamagy ýakynan ýardam beren himayetkarlarymyza, hususan Türkmenistanyň magtumulatna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komisiýasyna, Aýdyn Gijeler hojalyk jemgyýetine, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesine, Awadan hali açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine, Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetine, Türkmenistanyň Milli Ýaý Atajylyk Federasiýasyna, Türkmenistanyň Magtumulat Naqydil, Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutuna, Rowşan hojalyk jemgyýetine, şeýlekem ekologik taýdan arasda we bir kraft kağıt önümlerini öndürýän 7 dogan husus kärhanasyna özümiziň hoşallygymy bildirýär. Bäsleşigi alyp bardy Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara gatnaşyklar fakultetining 3-nji ýyl talibi Kuwat Mämedow. Hoş sag bolun.